gün gaty gowja fason goýjak. Sebäbi özümem nädip bu edilýärkä diýip kän pikirlendim. Özümçe edip gördüm, gowy boldy. Hakyky nähili biçiliş bilemok, ýöne men ýakynda indi obişni bazar biçýäs birinji. Ýöne indi boýuň, boýuň aýt. 140. Taýynyň. Bolýar, on sant goýaly. 150 edip alýas. Serediň indi, 150 edip alýas, obişni bazaryny çyzýas. 7 santimetr açylyş. Egin 15 santimetr. Aşak 4 düşýär. Şeýdibem şuny birikdirýäs. Ýiti çykan uzynlygy 26 my? Hawa. Bir santam tikine 27. Göwüs giňligi. 94, 24. 94 bolsa 24. Serediň indi, şu obýekte 5 santi zapas goşýan men. Şuňa men 7 goşjak, sebäbi kesilýän ýeri bar, şoňa zapaslyja bolaýsyn diýýän. Nä, 29 bolsa 31 edip alýan. 7 santi zapas goşdugym bolýar, ine. Indi şeýdibem goltugyny oýýas. Eginden aşak biliň. 38. 38 däldir seňki, 40 bardyr. Bir santam tikine 41. 38 däldir seňki. 41. Ine, bu taýly eginden aşak bili. Taýyny 40, bir santam tikine 41 edip alyp biliň. 82, 21 bolýar. 21 bolsa, muňa-da 7 santi, 28 edip alýar. Zapasy 7 santi, bulam biliň. Şundan göni etegi beräýinmi? Hawa. Eteginem mana 45 sant. Aý, dawaý, 44 alaly, sebäbi mata gaty bolýar. 44-em etek. Göni şundan etegi berýär. Serediň indi, üç täzeden et ýasap, men diňe öňüni çyk görkezjek, arkasy abişli köýnek. Şundan indi gara, men üç santijik ýokaryk galjak. Ine, şu açylyş 7 santi bar, şondan üç santijik ýokaryk galjak, onam häzir näme üçin galanymy görkezjek. Gaýçy, gara gaýçy. Alýarmy? Hawa. Ine, şeýdip şundan kesýäs. Aldyk. Indi bunu aýyrdyk. Aslynda dişini özüň biçersiň. Men öňüni görkezeýin. Serediň indi gyzlar. Şu dişini çyksa, şony näme üçin çykardym? Ine bular orta sentr. Orta sentrden beýlek 7 santimetr açyly açylyş açýar. Biz ýalakylara 7 santimetr. Naruljan bir minut dur gyzym men düşündirýänçäm goý şol demeni tyrlap otyr. Seret, ine şu 7 santimetr. Orta sentrden beýläk 7. Indi şu 7, şu ortadan 7, ortadan 7, etege çenli 7 santimetr çyzyp çykýar, şony kesýär. Onam näme üçin kesýär häzir görkezjek. Men häzir şuny bir minut çyzyp çykaýyn. Serediň şeýdip çyzyp çykýar. 7 santiden, orta, orta sentrden 7 santi bärik süýşdük. Şondan hem çyzyp çykýar, soňam şony kesýär. Bärine zapas köp berdik. Şonuň üçin artyk zapas ber, neme, 5 santi alýan bolsam 7 santi aldym. Ätiýaçdan birden eýle-beýle ýagdaýda. Şeýdip hemme ýerini etegine çenli kesýär. Doňduryň. Başladyňmy? Serediň indi, kesdik şuny, ine şu taýyny hemme etegine çenli kesdik. Kesenimizden soň ine. Serediň, isleseň açylyşyny ulalt, ine. Näme edesiň gelse, şuň häzir iç ýüzüne odnotonni häzir gök matany alyp inse. Şuň iç ýüzüne, şu iç ýüzüne şu etegi bilen polny şundan tutýar. Daşyna çöwrülýär, odnotonni ýeri görnüp durýar. Owadança fason bolýar. Bu öňem plankaly. Şu özünden edäýjek şeýdip, bir-biriniň üstüne mündirjek men. Iç ýüzüne şuny etjekdi, häzir onam edişini görkezjek. Ýöne indi serediň, şuny aňsatjak eken, menem nädip edýärlerkä diýýän, köp adam bilenok-da, ahyr bilmeseň näme. Şu wagt edip gördük welin, gowy bolýan eken. Şu üç santy ýokaryk çykdyk, başdaky biçilişime serediň, şunam kesýäs, soňam şeýdip çöwräýmeli. Ine, nädip edilýärkä diýilýän fason şu. Häzir indi nemänem alnyşyny görkezeýin. Doňdur. Ine serediň, şeý mataň ýüzüne goýýas. Hemme ýeri otaýlar bilen görkez, deňje edip goýdum. Goýanymyzdan soň indi şu taýyny kofe edip alýas. Şeýle. Şeýle. Şu tak çenli bolýar. Indi aşaga göz boýunça. Indi şoň esasy häzir şeýdemde nirä ýetmeli? Ine. Garoçine şu taýrak çenli ulurak edip alýas. Soňam kiçeltýäs. Şeýle ulurajyk edip alýas. Soňam şeýdip inçeltip gidäýmeli. Indi aşagy standart näçe santi bolsa Ine 4 santi ýetik. Indi etegine çenli şeýdip 4 santide çyzýas. Men şu wagt bara elime görä edip otyryn gyzlar lineýka hökman ulanyň. Santisini deň edip alyň. Men şu wagt görkezýän häzir üçünligimiň özi. Gowy edip muny dublirlemeli zat etmeli özi gowy edip alar. Men umuman manysyny görkezýän. Ine şeýdip alýan. Ine şu çöwrülende şu taý ulurak bolup. Indi şunam kesýäs ondan soň galanynam görkezjek. Serediň ine içine dubliryn gelmedi. Bärini awurlaklady. Indi şuňa şeýdip gönjedip üstüne goýýas-da gyrasyndan ýartyja lapga sürýäs. Indi şeýle, gyram şeýle sürüp çykýar. Ondan soň hä gelýär sürüp gelip. Başladyňmy? Hawa. Serediň ine şeýdip sürdük. Buňa ine gönje edip sürdüm. Ine şeýdip ine bär tarapyna şu gyrajygyndan sürüp çykaýmaly. Häzir ütükläýin ondan soň hasam düşünikli bolar. Ine bular şeýle bolýar häzir ütüklejek. Ine bu tarabam ine şeýle şeýle sürdük. Şu taýyny alyp şeýtýäs. Ine. Şular ýalak bolýar. Karoçe men şunu ütükläp geleýin bir minut. Başladyňmy? Ine. Içi şular ýalak. Bunam şeýtýäs, ine bular. Serediň. Ine şeýdip açaýmaly. Ol isleňe ulurak aç, kiçiräk aç. Nähili açasyň gelse, onda şuny şeýdip üstüne mündürýäs. Şu taýdanam şeýle ilik dak, knopka dak, näme daksaň, bulam obişni eýniňe burlaklap, eýniňi birikdirýäň. Arkasynyň biçilişem ýönekeý, tersine aýratyn. Ine mysal üçin arkasy neme? Onam şu hemişe arkasyny aýdaňok diýýärler. Ine şeýle. Bulam zamok goý sen näme goý indi gynsyny açsaňa zamok gerekýär. Şuňa-da aý arkasyna şeýle kösübeýka aýlaýaň. Birinji egnini birikdirmäkä arkasyna kösübeýka egnini birikdirýäň hersini aýratyn burlaklap boldy. Diýjek bolýanym ýa arkasyna şular ýaly apdaç kesseňem bolýar özüň näme edesiň gelse arkasy obişni biçiliş öňem şular ýalyjak owadanja bolup durýar. Intäk seredem şu maş ütüklände şu taýy çykdy çykmaly däl. Ine şeýdipjik gyrajygyndan sürüp çykýar. Şo sürýäň welin owadanam bolýar. Stroçka geçirýäň. Şu gyrajygyndan ana knopka goý, ilik goý, ol seň gözel göwnüň. Ýaman owadanja fason bolýar. Şuny häzir mankende-de häzir neme edeýin nähilek durýar görer ýalak. Bir minutdan dur. Gyzlar ine duranda şular ýalyjak durýar. Içi şeýle, daşam şeýle. Ine muň üçüsem gök neme. Garoç şular ýalak. Ondan sen şu taýynyny açyk görýäň, sen ýapybermeli şeýdip. Näçe bärine şumat ýöne mankene bulawkalananda. Sen ondan şeýdip ýapyberseňem näçe ýapasyň gelse ýapybermeli. Umumy manysy şular ýaly. Bärine-de ulurajyk ulurajyk şu swetde gök ilik daksa häzir nesip bolsa gowja bolýar.